Cemiyet, yürü! Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Bagly tarap ýurdumyzda täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Türkmenistan prezidenti buyrugy golşekdi resmi malaýyklykda Birleşen Arap Emirlikleriniň prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň aradan çykany sebäpli bu ýurduň döwlet ýolbaşçylaryna gynanç bildirmek üçin Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň başçylygyny ýurdumyzyň wekiliyetiniň agdalaryna 2022-nji ýylyň 14-nji maýynda Birleşen Arap Emirlikleriniň Abu Dhabi şäherine gulluk iş taparyna gitmäge ruhsat berildi. Mehriban ýeşler, ýa-ni tanıştyrılan resmi namadan ma'lum bolýaly, hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň taşrygy boýunça Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň hormatly ýyly ýaşulsy, Hacı Arkadamyň Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýolbaşçylygyndaky wekilçilikli topar Birleşen Arap Emirliklerine uğrady. Gahryman Arkadamyň ýolbaşçylygyndaky topar Birleşen Arap Emirlikleriniň prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň beýwagt aradan çykmagy wirarly geçirilýän hatyra şäherlerine atnaşar. Birleşen Arap Emirlikleriniň garaşdy. Beýtarap Türkmenistan bilen oňyn we özara bekfitli gatnaşyklaryň ösürilmegini Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň ýagurdul goşundynyň bolanlygyny bellemeli. İki tarap bilen taglalaryň netijesinde iki ýurduň arasynda hyzmatdaşlyk gatnaşyklary hil taýdan täze derejä çykdy. Türkmenistanyň hormatly ýyly ýaşulsy, Hacı Arkadamyň ýolbaşçylygyndaky wekilçilikli toparyň dostlukly ýurdun görnükli döwlet başçylygynyň hatyryna uralýan ýaz şäherlerine atnaşmaklary oňa bildirilýän hormatyň nowatdaky beýany bolup durýar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyny şeýle hut öz adynyň Awstraliýa arkalaşygynyň general gubernatory David John Hurla Türkmenistan bilen Awstraliýa arkalaşygynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutdawlaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Döwlet başçylarymyz hatyny döwletlerimiziň arasynda gatnaşyklaryň birek-bire hormat goýmagy, deň hukukly hemde özara ynanşmagy esaslanýanyny belläp, Türkmenistanyň iki taraply gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýäniňi nykdy. Şeýle ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşlygyň bilelikdäki taglalaryň netijesinde iki halkyň bekfidine mundan beýlegem ösdüriljekdigini inem bildirdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp general gubernator David John Hurla berk jan saglyk, bagtyarlyk we rowaçlyk Awstraliýa arkalaşygynyň halkyna ursa ötüş we awadançylyk arzuw etdi. Watan habarlar gepleşimiz dowam edýär. Paýtagtymyzda Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasyonynyň 1-nji parlamentary forumy hemde Venanlaryň dialogu ul üstünlük bilen geçdi. Türkmenistanyň başlangyjy boýunça geçirilen bu şäherler gatnaşyjylar olaryň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpsünedilenligini hemde forumda kabul edilen çözgütleriň öňe sürülen meseleleň tutuş adamdan üçin ähmiýetliligini aýratýan nyktadylar. Soňky ýyllarda garaşdy beýtarap Türkmenistanyň başlangyjy bilen häzirki döwrüň sewit we ählimi möhüm meselelerini çözmekde düýüp götür täze toplumlaryň we giňerimli çemeleşmeleri, täzeçil taglimler öňe sürýän teklipleri, mehriban watanymyzyň parakaçylyk söýjülik, hoş niýetli goňşulyk we durnukly tüşelgelerin esasy uradynýan ýurt höküminiň derejesini has aýdynlygy bilen tasdik edýär.
Yurdumyz soňky ýyllarda iri halkara maslahatlarynyň forumlarynyň hemde ýokary derejedäki duşuklaryň geçirilýän, hemde umumy adamzat ötüşiniň esasy meselleri boýunça netijeli pikir alşylýan açyk meýdança urly. Bu iri habarlar agentliklarynyň okuwjylarynyň ünsini öýdüni çekmekde uly orna eýe bolýar. Dünýä ýurtlarynyň metbuat sahypalaryna, internet saytlaryna we teleradioýlaryna diňe bir ýurdumyň däl eýsem tutuş tewitiň we Russiýa Federasiýasynyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan bu taryhy wakalary giňden beýan edýän maglumatlaryň berilmegi, awraýly teleýaýlymlarda ýürüýti gepleşikleriň taýýarlanmagy, Türkmenistanyň halkara giňişligindäki awraýynyň belinde galýanlygynyň nowatdaky beýany urly. Dünýä Birleşiginiň işlerini ören işin gatnaşýan kimde ählimumy bekwitlere laýyk gelýän giň halkara hyzmatdaşlygyny öňe sürýän Türkmenistanyň bu başlangyçlary boýunça işlenip taýýarlanan oňyň daşary syýasat strategiýasy tutuş dünýäde uly gollawy bolýar. Bu günler tewitiň ýurtlarynyň metbuatynyň, daşary ýurtlaryň awraýly teleradioýlarynyň we beýleki media serişçileriniň ünsi Türkmenistanyň başlangyjy boýunça geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumunyň kimde Venanlar dialogunyň öňe süren meselelerini we bu halkara çäýlerin ähmiýetini gönükdirli. Daşary ýurtlaryň köpçüliklerini habar edişleri Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň sözlerine salgylanmak bilen tewitiň ýurtlary özara gatnaşyklaryna hoş niýetli goňşulygyň, özara hormat goýmagyň, dogonlygyň hemde halklaryň medeniyetiň ýakynlyklaryna dayanýanlygy, bu berk binýadyň morsa geljegi önemli garamagy, birnäçe ular boýunça hyzmatdaşlygy giň möçhörli, udak mökletliğin esasy guramagy mümkinçilik berýänligini belleýärler. Şerde halkara habarlar agentliklaryna, teleýaýlymlarda we internet saytlaryna Merkezi Aziýa döwletleriniň Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumunyň hemde Venanlar dialogunyň ähmiýeti barda edilip, ýokary döwlet derejesindäki syýasy gepleşikleriň bu ýetýäde görnüşiniň döwrüň wajyp talabdygyny, onuň ynanşmak we işin ýagdaýda Merkezi Aziýa tewitiniň has möhüm meseleleri boýunça özara kabul ederlikli bilelikdäki çözgütler ara maslahatlaşmagy hemde kabul etmäge mümkinçilik berenligi bellenli. Umuman Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Russiýa Federasiýasynyň iri habarlar agentliklarynyň teleýaýlymlarynyň paýtagtymyzda geçirilen halkara çäýerlerine giňden seslenmekleri, Türkmenistanyň başlangyjy boýunça alınıp barlaýan işleriň tutuş tewitiň ýurtlar üçin ähmiýetliginiň nowatdaky beýany urly. Yurdumyzda jemgyýetiň iň gymmatly hazinesi bolan adamyň saglygyny goramaga gönükdirilýän işleriň netijesinde saglyk goraş ulgamyny ýetgiderli tutumly işler amala aşyrylýar. Dünýä ölçülerine laýyk gelýän, öňde barja lukmançylyk tehnikalary, ýokary tehnologiýalar bilen üpçünedilen häzirki zaman saglyk merkezlerini, şifahanalaryny halkymyzyň saglygyny dikeltmek we diň jalmak üçin ýakly mümkinçilikler dürdilen. Şeýle gahryman arkadamyzyň adyny göterýän Gurbanguly Berdimuhammedow adyny howannarlyga mätäç çağlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gazinasynyň mümkinçiliklerini peýdalanyp, haýyr sahawat işleri giň ýerimde alınıp barlýar. Ýurdumyzda çağalyň saatlaşykly ötüşini ýola goýmak hemde saglygyny goramak we berkitmek ugruna döwlet tarapyndan ýygyderli alad edilýär. Hemde bu ýörelgeler hormatly prezidentimiziň baş tutanlygyna durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň biri bolup durýar. Ma'lum bolýaly 2020-nji ýylyň maý aýynyň 5-ine gahryman arkadagymyz Türkmenbaş şäher köpügurly hastahanasına iş tapar bilen barany şol ýerde bezergi alýan raýatlarymyzyň enatalary we özleri bilen söhbetdeş bolmagy bilen howannarlyga mätäç sagalary himayet bermek boýunça haýyr sakawat gazinasynyň hasabyny degişli bezergileri geçirmek babatynda çözgüt kabul etdi. Ine ýaňyakynda bolsa Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howannarlyga mätäç sagalary himayet bermek boýunça haýyr sakawat gazinasynyň hasabyndan paýtagtymyzdaky enäniň we çağanyň saglygy goraş ilmi klinik merkezine hemde halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň halkara kardiologiýa merkeziniň ýürek noksanlyklary bölümine kesellerden ezir çekýän howannarlyga mätäç sagalary ýerli hünärmenleri tarapyndan hirurgiki beceriş amallary üstünlükli ýerine ýetirildi. Çağalaryň hirurgiki bezergiden soňky ýagdaýlary kanagatlanarly bolmak bilen çağalaryň her ýerde degişli hastahanalarda nowatdaky dikeldiş bezergilerini alýarlar. Asalyndan çağalar sagdyn çağalaryň toparyna goşuljakdygyny, çağalary nowatdaky gödäwçilikden geçiren lukmanlar ynam bilen bellediler. Men Halkara Saglyk Merkezleri Müdiriýetiniň Halkara Kardiologiýa Merkeziniň rentgen endoskular hirurg lukmany Meýlis Annaýew. Biziň merkezimizde 2015-nji ýylda dogulun oglança Şynşyrbek bereketi doğu ýürek kemisligi, açyk arterial akymy sebäpli endomuskular usul arkaly okkluziýa operasiýasy geçirildi. Çağa biziň merkezimizde ýüz tutanly
hareketde yüze çıkan demasma çalt ýardamakla arz edip geldi. Transtorakal ekokardiografiya barlygy arkaly çağajykly dogy ýürek kemisligi açyk arterial akymy anyklanyldy. Şol sebäpden endovaskular usuly arkaly operasiýa geçirildi. Operasiýa çağanyň bedenine tiý getirmeden, ýagny damarlaryň üstü bilen açyk arterial akymy barlyp, ýürüteçlerini okludurlara oturtmak arkaly açyk arterial akymy doly yapyldy. Şeýle hem çağanyň şeýlekde dogy ýürek kemisligi bejerildi. Men Abaýewa Ogulby, Abaýewa Erejepiýewiň ejesi 10 maýda Abaýewa Erejepiýewi gyýdymy operasiýasy sagamanjak sag boldy. Lukmanlara köp sag bolsun aýdýaryn. Häzirki döwürde gyýjagadym lukmanlaryň kömegi bilen tapgyrly bejergesini dowam edýär. Gyýjagadymyň ýagdaý gaty gowy şu pursatdan peýdalanyp ýene-de bir gezek gahrman arka dagly serdarymyza janyň sag ömrüniň uzak bolmagyny arzu edýär. Mundan beýlekde tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Ben arka dagymyz men tutuldum, sag bolun. Häzirki günlerde döwrümiziň derwäs meseleleri bilen baglanşykly maslahatlara giňerim nerliýär. İşin häsiýetli şäherler ösüşlerimiziň öz bolşly beýanlar. Jemgyçylyk guramalarının merkezinde Merkezi Aziya döwletleriniň hem-de Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumy, parlamentary hyzmatdaşlygynyň taryhyna täze sahypa atly maslahat geçirildi. Maslahatda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary, Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlary hem-de jemgyçylyk guramalarynyň wekilleri hem-de işçi agzalary, şeýle-de alim, bilim, saglyk, sport pudoklarynyň wekilleri işçi gatnaşdylar. Maslahatyň gün tertibiniň esasy meselesi häzirki wagtda Türkmenistanyň sebäti hem-de dünýäde syýasy durnukylygy saklamak hem-de gollamak, hoşjetli goňşulyk, dostluk we hyzmatdaşlyk ýürelgelerini ösdürmek baradaky başlangyçlary türkmen halky dünýä sebätini öz münasip orny tapýany hakynda boldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň hem-de mejlisiniň magtumuladyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň guramagyny parlamentary forum milli demokratiýanyň aýdyň ýolunaky kämil nüfusy atly maslahat duşu geçirildi. Merkezi Aziya ýurtlarynyň ýokary oky mekdepleriniň rektorlarynyň forumuna hyzmatdaşlygyň meseleleri ara maslahatlaşyldy. Foruma halkara insanperwer alimleri we Ösüş Üniversitetining magtumuladyna Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Türkmenistanyň daşary işler ministrläriniň halkara gatnaşyklary institutynyň bilim ministrläriniň wekilleri gatnaşdylar. Sadyn Jemgyýet Berqarar Döwlet atly maslahat Demokratik Partiýanyň syýasy geňeş tarapyndan geçirildi. Arkadagly baş kanuny watanyna parly ýaşyl toğum baky patarda atly çäre Türkmenistanyň mejlisi Agrar Partiýanyň merkezi geňeşi owa gojulyk toplumy bilen bilelikde geçirildi. Türkmenistanyň ýokary gadyetine Türkmenistanyň ýaşyl toğy parakatlyk baýdagy esasy kanuny berqararlyk binýada atly dawraly maslahat geçirildi. Murat Garifada näki Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetiniň jemgyçylyk guramalarynyň hem-de ýaşlar guramasynyň aşawa şeger geňeşiniň içeri işler ministrläriniň bilelikde guramaklaryna milli mirasyma syýlagym sarpam arka dagly serdarmy howunlar arka matly wagtny syga duşu geçirildi. Magtumuladan näki Türkmen Döwlet Üniversitetinde geçirilen almy aman maslahat Türkmenistanyň konstitusiýasy hem-de döwlet baýdagy agzywiyeligiň berqararlygyň hem-de awadançylygyň kepili ýatlandyryldy. Binýady berkden tutulan döwlet atly ilmi amal maslahat Türkmen Döwlet Binegarlyk Guruluş Institutyna geçirildi. Türkmenistanyň konstitusiýasy döwlet baýdamydan belente parlamentiniň kepilleri atly ilmi amal maslahat Injiner Tehnika we Ulaw Kommunikasiýalar Institutyna geçirildi. Döwlet Mehmet Azadady näki Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hem-de Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli Türkmenistanyň döwlet baýdagy berqararlygyň hem-de mizemelligiň nişanlary atly dawraly maslahat geçirildi. Watanymyzyň ösüşlerine muqaddas baýdamyda başlanyp bagtyar taleplerini ýerine ýetiren aýdyndyr edebi saýla çykyşlary ören täsirli boldy. Türkmenistanyň konstitusiýasy hem-de döwlet baýdagynyň güni münasibetli taryhy özgertmeler jemgyýetiň ösüşi hem-de güýçli binýada atly ilmi amal maslahat halkara insanperwer ilimleri we Ösüş Üniversitetine geçirildi. Türkmenistanyň konstitusiýasy hem-de döwlet baýdagy berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşyna bagdalgydyr atly ilmi amal maslahat Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanyş Instituty tarapyndan geçirildi. Ýaşyl toğlu diýarymyzda sany ykdysadyýet üstürmeň hukuk esaslary atly ilmi amal maslahat Türkmen Döwlet Mal Institutyna geçirildi.
baş kanunum ýaşyl baýdagym halkymyň goşa buýsunjy atly ilmi amal maslahat Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetine de geçirli. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Institutyna geçirilen çäre şany seneler bilen bagly boldy. Esasy kanun hemde döwlet baýdagy berkararlygyň binýada atly ilmi amal maslahat Türkmenistanyň Içeri işler Ministrliginiň institutyna geçirli. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdagynyň güni münasibetli Içeri işler Ministrliginiň ýol hereketiniň howpsuzlygyna awaşyp geçirilen parly ýaşyl baýdagym atly medeni köpçüliklerin çäresi ören täsir boldy. Türkmenistanyň konstitusiýasy hemde döwlet baýdagy ykdysadyýetiň, jemgyýetiň hemde döwletliligiň ösüşiniň hukuk esaslary atly ilmi amal maslahat goranmak Ministrliginiň harby institutyna geçirildi. Türkmenistanyň Serhet institutyna geçirilen çäre şany seneler bilen bagly boldy. Şany seneler münasibetli arka dagyň ýurdy sagdanyň we ruhy bilentligiň ülkesi atly ilmi amal maslahat Marat Garif adanyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine geçirildi. Uniwersitetiň Melkem Aydymsa topary çäre aýratyn ugşun berdi. Halkara gatnaşyklary institutyny Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdagynyň güni münasibetli geçirilen ilmi amal maslahat işin häsiýeti etdi. Esasy kanunumyz hemde döwlet baýdagymyz berkararlygyň fiilma sütunleridir atly ilmi amal maslahat Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutyna geçirildi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informasiýa institutyna şany senelere başlanan çäre işin häsiýet mahsus boldy. Ýagşyly Qayfadyň Halkara Newit we Gaz Uniwersitetine geçirilen çäre ýokary ruhanyetlige we senep bol şany seneleriň çärelerini utgaşdy. Şany seneler münasibetli Oğuzhan adanyň Injinier Tehnologiýalar Uniwersitetine geçirilen çäre netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanyş institutyna geçirilen wagt nesihat döwrümiziň möhüm meseleleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullygyna baş kanunumyzyň döwlet baýdagymynyň hormatyna başlanyp geçirilen çäre ýokary ruhanyetlik mahsus boldy. Teýtnazar teýdadyň Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Institutyna ýurdumynyň umumy bilim berýän orta mekdepleri bilen ýakyn ara baglanşykda sağlaşyk işler anyp barlýar. Mektep okuwçylarynyň tebigy hemde taýkyk ilmi ugurlara bolan gyraklanmalaryny artdyrmak, ukyp başlanyklaryny ýüze çykarmak hemde ösdürmek maksady bilen Teýtnazar teýdadyň Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Institutyna ýurdumynyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň 11-nji sinip okuwçylarynyň arasynda himiýa dersi boýunça internet olimpiadasy geçirildi. İnternet olimpiadasyna ýurdumynyň welaýetleriniň hemde Aşgabat şäheriniň umumy bilim berýän orta mekdeplerinden 100 goly okuwçy gatnaşdy. Teýtnazar teýdadyň Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Institutynyň agzybir professor moğolimleri dörejilikli zähmet çekmäge hemde bagtyar talip ýaşlary döwrüp ilim bilim bermäge şeýle-de berkarar ýurdumynyň umumy bilim berýän orta mektepleri bilen giň gerimli işler alyp barmaga döredýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidenti bilen alkyşlaýdýarlar. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň guramagyna nazary mehanika dersi boýunça birinji açyk halkara internet olimpiadasy geçirildi. Oňa Türkmenistanyň ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň 10-çysynyň şeýle-de daşary ýurtlaryň ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň 50-kisinden umumlykda 287 talip ýaşlar gatnaşdy. Bäýseçik şahsy hemde toporlaýan ýaşlar görnüşine geçirildi. Bäýseçiň netijesi boýunça baýrakly orunlaryň 46-syny türkmen talipleriniň eýlemegi berilýärliklidir. Paýtatymyzdaky merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň berdi Kerbi Baýf adanyň kitapxana şahamçatyny geçiren çäresi şany seneler bilen bagly boldy. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdagynyň güni münasibetli ýaşlar goramasynyň köpetde atrap geňeşiniň bazarama manfaatlaryny döwlet çağılar kitapxanasy bilen bilelikde goramaklaryna çäre geçirilip ol ýokary hukumatlyga wetlendi. Şany sene münasibetli Demokratik Partiýanyň Bagtyarly Tarap Komitetiniň Bagtyarly Tarap ýaşlar goramasynyň bilelikde goramaklaryna geçirilen çäre hem işin häsiýetli boldy. Türkmenistanyň döwlet neşriýat gullygy Esker Gaziýet tarapyndan geçirilen çäre şany seneleriň dawaralaryna goşdy. Gahrman arkadamyzyň ömrümiň manysy adly kitabynyň tanışdyryş dawrasynyň şany seneleriň çärelerini goşmagy aýratyn many mazmuna eýe bolýar. Şeýle çäre Marat Garif adanyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine Injinier Tehnika we Ulaw Kommunikasiýalar Institutyna ýagşyly Qayfa adanyň Halkara Newit we Gaz Uniwersitetine Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeşçiler Partiýasynyň guramagyna geçirildi. Döwlet Mehmet adanyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň talipleriniň moğolumçylyk tejribeligi ýaşlaryň saýlap alan hünärlerini höwüsleriniň ýokardygyny eşkär etdi. Aşgabatyň guruluşy orta günäri okuw mekdebine şany seneler münasibetli geçirilen bäýseçik ýokary ruhanyetlige wetlendi.
Türkmenowa Hocalyk Uniwersitetiniň ýüpekçilik hünäriniň talipleriniň ýokary goýmakdagynyň şäherine ýerleşen ýüpekçilik tejribe kanatyna ýüpek gurçuklarynyň sarym döwri tamamlanandan soňra taýýar bolan pileleri süwseliklerden ýygnap almak hemde pileleri arasalamak bilen baglanyşly tejribe okuw sapaklary netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmenowa Hocalyk Institutynyň agronomçylyk hemde gidromeliorativ ulgamlaryň ulanyşy hünärleriniň talipleri texniki sany telematik ulgamlar bilen dolu üpjün edilen ýağış ýagdyrjy enzymlar bilen otymlik ekin bolan arpanyň ösüş tugunyň tuturuş işlerine gatnaşyp nazar alan bilimlerini önümçülükde kämilleşdirmekleri ýokary netijelere gadanmaga ýardam eder. Murat Garif adanyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň farmaseutika fakultetiniň talipleri nazariýat alan bilimlerini amaliýatda berkitmek maksady bilen Köpetdä döwlet gorakhanatyny hemde Türkmenowa Hocalyk Uniwersitetiniň botanika bagyna ýarky önümçilik tejribelerini geçýärler. Klas kampaniýasynyň hünärmenleri Türkmenowa Hocalyk Uniwersitetiniň Owu hojalygynyň mexanizasiýa fakultetiniň hemde Türkmenowa Hojalyk Institutynyň muallimlerine we taliplerine klas Owu hojalyk önümleri we iň täze tilsimatlary boýunça okuwlary ýokary netijelere betlendi. Bagir medeniýet öýüniň guramagyna geçirilen dawara bayramçylyk çäherlerine bagly boldy. Hormatly prezidentimiň köçe ýol hereketiniň düzgünleriniň berza edilmegine gödegçilik etmek barada ýurdumyzyň hukuk goraýjy idaralarynyň işgärlerine berýän tapşyryklaryna laýyklykda degişli işlen geçirilmegi ýygyderlik häsiýete eýe bolýar. Raýatlarymyzyň arasynda watansyjyligi, insanperwerligi, edep ekramlylygy, milliligi, maşgalagy matlaklaryny zähmete söýgüni wagt netigat etmek, kanunçylyk we hukuk düşünjeligini ösürmek hemde sagdyn durmuş ýörelgelerini ýaýwanlandyrmagyň ähmiýetini halk köpçüligine düşündirmek babatda Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň işgärleriniň, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matlagadynyň agdalary hemde mejlisiň deputatlary bilen bilelikde öňüne alyş wagt netigat işlerini ýygyderli alyp barýarlar. Şeýle şäherler Aşgabat şäher, Ahal, Balkan, Daşoğuz, Lewap, Mary vilayetleriniň polisiýa müdürlikleri tarapyndan hem geçirilip, olary işin häsiýet maksud boldy. Şeýle şäherleriň içeri işler ministrligi tarapyndan ýygyderli geçirilmegi oňy netijelerini berýär. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň gününe bagyşlanyp, Ahal vilayet häkimliginiň, vilayet adalet bölüminiň, vilayet medeniýet we bilim müdürlikleriniň, vilayet denanlar hemde jemgyçilik guramalarynyň guramaklaryna geçirilen aýdym talymatlagadam il günümiziň mukaddes döwlet baýdagymyda hormat sarpalarynyň çäksizliginiň aýdym güwäsi boldy. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň gününe bagyşlanyp, Saragyty Itrap häkimligi, Kärdesler arkalaşyklary, Itrawyň ýaşlar guramatynyň Demokratik we Agrar partiýalaryň Itrap komitetleriniň guramaklaryna geçirilen şähere, DPM-de parlap dur ýaşyl baýdagym belentde ýanglanýa watan aýdym diýilip atlandyryldy. Balkan vilayet gaziýetiniň vilayetin medeniýet ulgamynyň Gahrman arkadagymyň ömrümiň manysy atly täze kitab bilen geçiren tanışdyryş tabarasy uly ruhalatyga betlendi. Ýaşlar guramatynyň Türkmenbaş şäher geňeşiniň geçiren matlagadyna çykyş edenler arkadagly terdarymyň aladaty netijesinde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne amala aşyrylýan tutumly işler barada aýratyn bellek geçdiler. Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň Balkan vilayeti we Balkanawa Türkmenbaş şäher komitetleriniň geçiren matlagady ýokary ruhalatyga betlendi. Matlagatda arkadagly terdarymyň baştonlygyny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne amala aşyrylýan beýik işler barada buýsançly gurrun etdiler. Daşoğuz vilayetiniň Bollumsaz Itrap häkimliginiň hemde jemgyçilik guramalarynyň bilelikde geçiren matlagatlary ýatda galyjy pursatlara baý boldy. Daşoğuz vilayet gaziýetiniň, Godak Itrap gaziýetiniň, Demokratik partiýasynyň Itrap komitetiniň Guran matlagady aýratyn ähmiýetli boldy. Lewap vilayet kitapxanasynyň, Lewap vilayet gaziýetiniň ýaşlar guramatynyň Türkmenawa şäher geňeşi bilen bilelikde guramagyna ýaş nesiller ýurdumyzyň geljegi atly täsirli duşuk geçirli. Arasenady işgärleriniň Kärdesler arkalaşyklarynyň ilkinji guramalarynyň Türkmenawa şäher geňeşiniň Denanlar birleşiginiň Türkmenawa şäher bölümi bilen bilelikde guramagyna edep ekram nesilleri görelli ady bilen geçirilen wagt netigat şäherem täsirligi bilen tapawutlandy. Demokratik partiýanyň Lewap vilayet hemde Saýed Itrap komitetleriniň bilelikde guramagyny halkyň arkadagly zamanasy ýylyna bagyşlanan wagt netigat matlagady geçirildi. Denanlar birleşiginiň Mary vilayet Mar şäher denanlar bölümleriniň hemde vilayet baş bilim müdürliginiň Mary vilayet Kärdesler arkalaşyklarynyň bilelikde guramaklaryny wagt netigat şähereti geçirilip, ol çuň manyly çykyşlara baý boldy. Mar şäher häkimliginiň Mary vilayet Mar Itrap gaziýetleriniň Mar şäher prokuraturasynyň hemde Mar Lukmançylyk orta okuw mektebiniň bilelikde guramaklaryny wagt netigat duşugy geçirildi. Mar vilayet gümrük kanatynyň Finansiýalar we Telekeçiler birleşmesiniň we partiýasynyň Mar vilayet bölüminiň bilelikde guramaklaryny matlagat geçirildi.
Halkın arkadalı zamanası yılının her bir güni ruhu bilen davarlara, şadiyan bäteşiklere we beýleki medeni çällere baýlygy bilen tapawutlanyar. Çağlaryň arasynda ýylandylan garaşsyzlygyň merjen dänleri atly bäteşigem şeýle çälleriň ýerdir. Onuň Aşgabat şäher tapgyram ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilýär. Halkın arkadalı zamanası yılına mukaddes garaşsızlığımızın 31 yıllık şanı bayramı münasibetli edebiyat, medeniyet ve sunuğu dişgärlerinin höwetçiň aýdymçy ýaşlaryň we zekini çağlaryň arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn atratly bayragyny alma uğrunaky bätleşiň çäklerinde zekini çağlaryň arasynda elan edilen garaşsızlygyň merjen däneleri bätleşiginiň Aşgabat şäher tapgyry ýokary ruh elentligi egzilmez joşgyna betlenip şowkunly hem täsirli geçdi. Kalplaryny dörejülük ilhamlary joşýan bagtyar çağlar, ajaýyp sahnada ýerine getiren aýdymsaz, tans, edeb sazly çykyşlaryna, bede uwatly garaşsyz watanmadan buýsançly ösüşlerini, hormatly prezidentimiziň ýurt bähwetli nusgalygy işlerini, esletli durmuşymyzy, bagtyar çağlygy, dost sogonlygy, şeýle-de halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň ruwaçlyklaryny, watan söýüji merdany halkymyzyň beýik ruh elentligini, geçmiş mirasymyzy, asyrly däp desurlarymyzy berent joşgun bilen wasp etdiler. Zekini çağlaryň usatlyk bilen ýerine getiren aýdym sazlary, şowkunly tanslardyr dörejülük çykyşlary, tomaşaçylar tarapyndan gyzgyn, dowamly il çarpışmalary bilen garşylandy. Garaşsyzlygyň merjen däneleri bätleşiginiň Aşgabat şäher tapgyry sunugaty höwesli, zekini çağlaryň öz boluşly aýdym sazly bayramçylygyna uruldy. Ýokary netijeler gadanmak ezgiderli geçirilýän ýarşlarda esasy wezipeleriň biri bolup durýar. Bu ýagdaý sport bäteşikleriniň gyzykly bolmagyny üçin edýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürlüğiniň hemde ýaşlar romatynyň Aşgabat şäher geňeşi bilen birlikde guramagyna degişli kadrlara laýykly samba boýunça Aşgabat şäheriniň birinjilik uğruna ýarş geçirildi. Oňa 7 agram derejesi boýunça 50den gowrak türgen gatnaşdy. Gazakstanyň Almaty şäherine düzüdo boýunça ýetkinjekleriň we ýaşlaryň arasynda Aziýanyň Kuba uğrunaky ýarşda paýtagtymyzdaky Olimp Orta Sport Mekdebiniň 10-njy synp okuwçysy Mekan Ramazanow 50 agram derejesinde çykyş edip, 1-nji oruna we altyn medala munasip boldy. Türkmenabat şäheriniň 13-nji orta mekdebiniň 10-njy synp okuwçysy Kurbanay Kurbanowa 44 agram derejesinde çykyş edip, 2-nji oruna we kümüş medala munasip boldy. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdanyň güni münasibetli hemde Türkmen Döwlet Binagar Guruş Institutynyň döredilmeliň 10 ýyllyk münasibetli arkadagy Serdar bilen öňe barýar Türkmen sporty at bilen ýarş geçirildi. Matumuladyna Türkmen Döwlet Uniwersitetinde şaly teneler münasibetli geçirilen ýarş kämilleşmek babatda ähmiýetli boldy. Hormat amlarny bolsa ýurdumyň welatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 14-nji maýda saat 20-den 15-nji maýda saat 20-nji boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup günüň ordan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer. Hawa gejesine 14-19 gradus, gündüzüne 29-34 gradus, kenerik taraplaryna bolsa 19-24 gradus maýl bolar. Ahali welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup günüň ordan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer. Hawa gejesine 12-17 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýl bolar. Mary welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup Demiradaň güni ordan tile sekundy 8-13 metre ýetýän şimal ufer. Hawa gejesine 13-18 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup Demiradaň güni ordan tile sekundy 8-13 metre ýetýän şimal ufer. Hawa gejesine 14-19 gradus, gündüzüne 27-32 gradus maýl bolar. Daşowt welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup güni ordan tile sekundy 8-13 metre ýetýän şimal ufer. Hawa gejesine 11-16 gradus, gündüzüne 25-30 gradus maýl bolar.
Paytahtymyz Aşgabatda ütkep durýan bulut hawa bolup, günüň ordan tile sekundy 9-12 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 13-15 gradus, günügine 28-30 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça may aýynyň 15-ine magnit hadisasynyň gowşok täsirde saklanmagyny arşylýar. Ediz vatandaşlar, ýaz pasyny günüň dowamynda howanyň derejesini ütkep durýanyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýmegi, şeldeki ýadyrky wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 5 götürüm artmagy we howanyň akymynyň ütkemi bilen baglanşykly, howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyr burun örtügini ulanmakly maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, iller arasy saklamak zerurdur. Mehriban ýeleşler. Bulary berk berja etseňiz, ýylyň istenik basynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşür etdiňi. Ýakly tüşürüň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyň adamlar.